Var. Salam ediz vatandaşlar. Biz şoň yeni bir çykyş edýäs. Temamyzyň ady vatandaşlarymyzyň psihik taýdan ýagdaýlary hemem şu 30 ýyl diktatura täzir etdimi ýa ýok. Hem indi sorak bermekçi. Biziň aramyzda başga goşulşanlar bar. Olaram ilki sorak bermegimizden öňürti salamlaşyklar gowy bolardy. Salam ediz vatandaşlar geçýäşi. Dedi hemmäňizi hoş gördük şu gepleşigimize. Salam ediz vatandaşlar. Hoş geldiniz. İşiniz uğruna olsun. Salam ediz vatandaşlar, hoş geldiniz. İşiniz uğruna olsun. Gatbaryan işleriniz rowat alsın. Indi hemmäňde sorak bermekçi. Siz bir näçe ýyl daşary ýurtlarda ýaşaýaňyz. Sizçe biziň vatandaşlaryň psihik ýagdaýy nähili? Hemem şu diktatura täsir etdimi ýa ýok? Hemem öz pikiriňizi aýtsaňyz gowy bolardy. Şu zat barada pikiriňizi. Kim jogap berip bilýär? Eliňizi galdyrsaňyz. Ben cevap verip hem bolar mı? Bor. Hem bu ýerde galdyrsyn hem bärde galdyrýan. Çağlar Türkmenistanymyzda birinci diktator geldi Niýazow. Soňunam Gurbanguly alyp götürdi. Çağalarymyzyň hem psihologiýasy bozuk. Erkeklerimizin hem ayallarymyzyň hem. Sebäbi näme üçin diýsem pul gazanjak diýip çağalara terbiýe bermek barada wagt aýryp bilemez. Çağalarymyzyň bir enesinden terbiýe almasa ýa mektepden terbiýe almasa psihologiýasy bozuk. Ya çağalar çağalygyny ýaşap bilen oklar. Ya geyip bilen oklar, iyip bilen oklar ýyldyňynda da hemisi de yeter yetmezçilik, iş yok, millet tarafçılık var, bay, garip, saylanlıya. O yüzden Türkmenistan'da hiç adalet yok, hükümet yok. Devlet yol başçılarını özünü düşünüyor. Halk aç mı, işsiz mi, onu hiç düşünen psikolojisi bozuluyor. Yani yurt dışında gösteriyor, 10 yıl, 7 yıl, 10 nesil gösterirler var. Sağalır o yerde birinin elinde. Ondan sonra onların durmuşu neyle olacak? İlk oluyor hem tarafından. Düşünkli. Ayarlar, vatanına gidip bilen psikolojiyen bozuluyor ya. Kellen çağlarında çağların çağı vaktında öňe alyp söýüp bilen ya olaryň ýerinde ýanynda ýok, olar atmy, ýalan atmy. Jaň edip gepleşende hemişe de aýrylykdan ýazadyk diýip aglaýarlar. Ondan soň bärde enäniň bozulýar psikologiýasy, o ýerde çağanky bozulýar. Şu wagtda şunu aýdy bilýän. Yine biri öz pikirini aýdyp bilermi? Aýjahan gelneçe pikiriňizi aýdyp bilersiňizmi? Salam vatandaşlar. Yine bir gedek geçýäşi hemmäňize. Şu sen bu sorak berdiň da şu 30 ýyllap diktaturan täsiri barmy şu halkymyzyň şu psihologiýasyna diýýäňe doğrudan 30 ýyllyk diktaturan täsiri gaty güýçli bolan. Çünki şu Niýaz gelen döwründen bäri misal üçin kasam ettirip çağalarymyza häzir misal üçin 30 ýaşyndaky 25 ýaşyndaky ýaşlarymyz şolaryň kellesi, psihikasy çok gaty bozulanlar. Çünki
bir hili parksızlık diýermiň olarda mankurt diýer ana sapara mankurt bolan niýe türkmen halky diýer. Doğrudan hem şu diktatura şu halkymyzy mankurtluğa getiren. Şu diktaturanın gaty täsiri uluşutaýdy. Çünki kasam haktany ýakynna halkyň sesi kanaly goýdy, anketa goýdy. Kasam etdirmek diýmek näme zat şu? Näme dil ýetirsem prezidentimize dil ýetirseň elim uğrasyn, dilim uğrasyn falan. Şoň ýaly sözler ýazylan. Şo sözler bilen çağalarymyzyň 30 ýyllap diňe beýnisinden şoň ýalak bir gorky, kasam edip şu şeýdip ýaşamaly diýen pikir wagtany adamlarymyzda şu wagt eýam biziň ýetişen neslimizde hökmany şu diktaturaň täsiri gaty uly. Şu parksızlyk da esasan parksızlyk var. Bir heline şumat biz uly görüş gidip dur. Şu zatlara goşulmana da gorkup ýa-da ay men oň bilen işim ýok diýen ýalak pikirde ýurduň daşyna kygez biren watandaşlarymyzda da şoň ýaly pikirde entäm bar. Şo näme sebäpden diktaturaň täsiri hem şu halkymyzyň mankurtlugy şu derejä çenli gelip ýetmegi gaty gözgüni ýagdaý. Şoňa halkymyzyň düşünmegi gerek. Ýurduň daşyna görýän ana daşyna nähili erkin azat herkim öz nemes üçin görüş bilýär. Diýjek sözüni azat erkin aýtyp bilýär. Şu zatlardan uğralyp bir halkymyzyň gözi açylmasy gerek. Bir azajygam bolsa düşünjesiniň üýtgemegini, mankurtlukdan çykmagyny, şu kasam zat hökmany däl, gerek däl şu zatlar. Ony haram guly ýa-da ne bu haram tohum öz nemes üçin etýär-de ony. Öz eden etdiliklerini hiç kim görmesin, halk bizden gorksun diýip şeýle bir neme bilen eden o zatlary. Kasam. Şu diktaturaň täsiri gaty uluştaýdy. Şu halkymyzyň şu derejä gelmegine, şu mankurt bolmagyna, şu ýagdaýlara iň soňky derejä geldik şumat halkymyz düşünse bara. Şoň üçin gaty uly diktaturaň täsiri. Şu zatlardan çykmagy gerek halkymyzyň. Sen näme? Men näme üçin bu mesele gozgadym? Men medik bolansaň, näme üçin bu zatlary barada aýdasym geldi? Sebäbi men kä wagt seredýände men ol YouTube kanallary näme däl, patpisçik däl ýöne men seredýän, dinleýän, olaryň diýen zatlaryny dinläňde, olaryň töst men politik zat bar, o zatlar pikir edemok ýöne olaryň diýen zatlaryny özlerini nähil alyp barýarlar. Şo zatlary men analiz edýän, soňra düşünýän köp adamlar bolup biler psihik taýdan olar ýagdaýlar gowy däl. Sebäbi eger ýagdaýlar gowy bolsady özlerini başgaça alyp balardylar. Hemen mara düşünerdiler şu wagtky nähil diýin bolup ýan zatlar diktatora şu wagtky diktatora Gurban Gulyň alyp barýan diktatorasy ýalňyşdygy hemen mara ony aýyrsak da biziň işlerimiziň köpdigini şondan soňra da biz köp zatlar bilen işlemeli şonu düşünen oklar. Diňe biz Gurban Gulyň aýranmyz bilen hiç zat ütgemeýär. Oň üstünde töst işlemeli köp zatlar bar. Şonu aýtjak boldum. Şoň üçin men bu meseleni gozgamak isledim. Men ikinji soragyma eger şu problema bar bolsa pikir edýärlermi bize kömek gerek diýip biziň halkymyz, watandaşlarymyz? Kim şoňa jogap berip biler? Yani kömek gerekli diýýärse diýdim, näme düşünmäň aldym. Eger biziň watandaşlarymyz
biz diýdik psihik ýagdaýy gowy däl. Eger şo zatlar bar bolsa, pikir edýärlermi bize kömek gerek diýip. Türkmenistanyň halkyna kömek gerek diýipmi? Olar şol adamlar pikir edýärlermi, wagty barmy, mümkinçiligi barmy, yüzlenýärlermi, işleýärlermi, şoň ýaly zatlar edýärlermi? Olar şu Türkmenistana gazanandan soň Türkmenistanda uly üýtgeçlik boljak diýip uly arzu bilen garaşýar. Türkmenistanyň halky var, siz bilen habarlaşýarlar. Gelse üýtgejek, şunya sadikler boljak, okuwlary güýçlenjek, bilim güýçlenjek diýip şeýle diýip, iş göterjek diýse olar şeýle bir begen ýerler şu wagtlara günni saniýeler haçan boljak. Gowzaklar haçan boljak diýip olar uly arzu bilen garaşy oturýarlar. Giýje gündi dilegimiz şeýle diýär. İnşallah bolsun diye ağzından Allah duysun diyelim. Mesela Türkiye'deki çağaları dene, Türkmenistan'ınkileri dene. Bunlar çağaların yaşavatı, sehel olsa psikolojisi bozuluyor diye, onu kovu nemedi, ene ihtiyacı var, ata ihtiyacı var, enesi atası yanında, sehel olsa psikolog doktorlara götürüyorlar. Kakası yanına olsun diyorlar, çağalar için eyle bir kere diyorlar, çağalarına üns veriyorlar. Bizde Türkmenistan'da öyle zat yok ahire. İrden mektebe var yan and içeriyorlar, elim ayağım vurursun. O çağa ne bilsin o zatları? Diyse diyer durur, abi, 30 yıllar şu Niyaz geleli ver var, korkuzmak bilen. Onlar hiç yıl ağını ösmediler. Zaten korku bilen yaşadılar. Men soragym manysy başgaçady. Men näme bir soragy berdim. Men özüm onda bir soraga jogap bereyim. Bizim vatandaşlarymyzyň birinçine pikir etme wagtam ýok, mümkinçiligi de ýok. Hemen mara 30 ýyllyk diktatora bolansaň, olar pikir emeden oklar, bizatlar barada. Ýöne kömek gerek, hakykatdan hem gerek. Ýöne olaryň näme üçin wagty ýok? Bolup biler, eger bir maşgala bolsa, ya aýaly, ya adamsy başga ýurtlarda ýaşaýarlar, çağalary başga ýurtda ýaşaýarlar. Olary üpçün etmeli her zat bilen. Şoň üçin olaryň wagty ýok, özü barada, öz şahsy duýgusy barada, saglygy barada pikir etmäni. Olar bara diňe men pul gazanmaly, çağlarymy hemme zat bilen üpçün etmeli. Şo zatlar barada pikir edýärler. Ýöne bir zat bar, bu dogrudan diktatoraň nemesi prichinasy, to есть ýöne onda da birazajyk pikir etmek gerek. Gelecekde nähil olar? Bizim çağlarymyz şo taýda galan çağlarymyz, men adamym, ýa men maşgalam, nähili ýaşar şu zatlardan soňra. Hemme zat täsir edýär adamlara. Şonu diýjek boldum. Üçüncü soragym, ene atasız çağlaryň psihikasy nähili ýagdaý diýip pikir edýäňiz. Züleyha ýene siz jogap berip bilmersiňizmi? Men jogap berjek bolup göreyim. Aýraçylyk hiç gowdat däl, aýraçylyk diýen zat bar. Ene sagasyndan aýra ýaşaýar, kakasy sagasy bilen aýra ýaşaýar. Ulolanyny gören okşolaň. Otaňyň bar pikirleri näme ýerlerkä, näme içerlerkä. Şoň üçin bir fark bolýar adam durmuşy. Pikir etmäni okyply bolan oklar da aýraçylyk täsir etýär. Psihologiýasy bozulýar adamyň. Yaraly ýolbarsýaly bolýar da adam. Mene näme diýjem bilemem. Bizim aramızda Baris var.
Olam Türkmenistan'dan bir näçe ýyl çykan, onuň maşgalasy da var. Sen nähil jogap berip bilersiň bu mesele? Çağalaryň psihikasy nähili Türkmenistan'da? Ýa-da ýagdaý. En atasy ýaşaýan çağalaryň. Selamun aleyküm emmeňize, vatandaşlar emmeňize salam. Näyle boplar? Erwet yani ene mehrini görmedik, ata mehrini görmedik. Çağa näyle olsa da değişik bolýar. Onu ben önlem ettim. Özüm kızımdan da bilýän. Näme üçin diýse küsen ak. Enem atam diýip nemenen nemede. Men enem atam diýip agama mesele kaka diye geleceğime nene diye onyalı öğrenişen onyalı menyalı neçe adam vardır mesele diyelim 10 yıldır yurt dışındayım ben yurt dışında hiç gitmedim böyle kötü bu durum yani normal bir nemedi değil. Sağ olun cevap berdiğiniz için. Soňra näçe ýyldan soň Türkmenistana gaýtyp barsaňam bir hili ýa-da adam ýaly boljak çağalar senden sowak bu çağalykdan başga ýeriniň elinde ul bolýar eneň ataň elinde ul sen oň üçin bir hili ýa-da adam ýaly bolup durjakda. Men diktatora garşy enesiz ösmedim ýöne. Ona da men prosta özüm nemeti öz tejribem bilen aýdaýyn. Men mysal üçin enemi görsemem eger näse besse watana gaýtmak men hiç açan duýmaýan men enem näme mehr diýen o zady hiç açan duýmaýan. Şoň üçin o çağalara da nefsim agyrýar. Sebäbi olar hem şeýle duýar diýip pikir etýän. Hakykly. Şeýle. Ondan hem soraklaryny gutardy. Biz çykyşymyzy gutaraýly. Vatandaşlar, sağ bolun bize dinläniňiz üçin. Bir minut aramıza 20-21 geldi. Mi bölgenlice. Canlı yayın mı? Yok biz hapse diye. Onda kapat çekmen. Yok biz hapse de otur diyor. Siz koşuştunuz da bize şu an. Men yüzüm görünmesin de. Görünen o ha. Yok. Yok görünen o sizin gözünüz. Yüzünüzü turist. Neyimiz hapis edeceksiniz? Şu günkü gürleşilen gep mi? Hava men 3 tane soragym vardı. O kaýny sebäbi hemmemiz hem jogap berdik. Siz jogap berdiňiz. Siz okap bereyin. Onun soňam Cemile ile onda. Siz bir näçe ýyl daşary ýurtlarda sizce bizim Türkmen vatandaşlarymyzyň psihiki ýagdaýy nähili hemem şu 30 ýyllyk diktatura täsir etdimi? Onun eger şol psihiki ýagdaýy erwet bolsa, bar bolsa, olar pikir edýärlermi bize kömek gerek diýip. Soňam en atasy çağalaryň psihiki ýagdaýy nähili diýip pikir edýäňiz. Başlayın mı? Hava başlayalım. Zapis gidip de ona da. Öyle. Ben aytjak zadım, bizim şu daşary ýurda çıkıp işlerimizin sebebi şu bizim döwlet diýip oturanlaryň nämesinden çıktığımız belli değil mi? Biz eğer döwlet bütün dünya boyunca 4-nji ýerde dursak biz näme üçin çıkıp daşary ýurtlarda gullukçylyk etmeli? Biz näme daşary ýurda çykanda doktorlugyny yapýa, mugallim mugallimligini yapýa, advokat advokatlygyny yapýa. Ýok.
Hemme kişem şu barıp bir adamın hastasına öğünde doktor olsa da ya muallim olsam, advokat olsam şu bir adamın öğünde bir adamın eline qarap edil qul yalı işleyelim. Misal üçün 8 saat 10 saat işləni olar. 17 saat 18 saat işleyeler. Ya vaxt şu 24 saatın 22 saatini işlən vaxtı bir 2 saat yatan vaxtdan bolur. Son onun psixikası, ruh sağlığı näxil olacağını indi her kimen bilýär. Bir taraftan aňyrdan Türkmenistan'ın izinden haysi bir adamın izinden ona habar gelýär. Misal üçün izimizden ona habar gelen vaxtı 2 gün guş olup uçýas. Misal üçün çağalarımızın seslerini eşiden vaxtımızda interneti yapıp şu seslerini eşitmen vaxtlarımızam kän oldu. Bir hepde 10 gün dağı hiç şoların sesini duyman vaxtlarımız oldu. Конечно, diňe bir daşar yurtdakilerden içeridekilere döwlet boljak olsa döwletin başında sağlam maşgala olmalı. Bizim döwletimize sağlam maşgala kaldı mı? Galanı. Eğer aňyrda olsa ayalı daşar yurttadır, daşar yurtta ayalı olsa eğer çağaların yanındadır. Maşgalalar dağıdı. 10 yılla birbirini görmedik maşgalalar var. Maşgala mı? Sağlam maşgala olmadık yerde sağlam çağa bolýar mı? O çağaların ruh sağlığı nähilligine o çağalarımız bizim enesi, atası, yetim oluşmağa. Bizim döwletimizin hiç umrunda bile değil. Bizim halkımızın nähilligi. Olar diňe, olaryň bir pikiri var. O pikire o baylıkları sümürüp milyarlar oğurlap banka koymak. Şu oğurlan asacık bir näme dip şu oğurlanın 3'ten 1'ine şu halka idiren ýagdaýynda halkımız bu duruma düşmez de. Çağalarımız perişan halda. Çağalarımız eneden doğulandan korku, ürkü, şugün eneler hem şugün çağımıza bir zada iyidirdik, ertir näme iyidirsek ya, şok kaygı bilen gecelerine yatıp bilmeyen ruh sağlığı, psikologiyası hem bozuk. Bizim yurdumuzda yaşacık kızlar, oğlanlar näçe özünün asanları var. Maşgalalarda näçe erkeklerimiz, ayallarımız özünü asanlar var. Kim günahkar buna? Şu döwlet men deyip oturanlar günahkar. Yokarda şoňa patgalyňçylyk edip yalakalyk edenler günahkar. Özümizin karnımız doya yalakalyk bilen başka näme olsa şo bolsun deyip ýörenler günahkar. Elbette diktaturan günäsi şo hemme zat şo diktaturan şu güne getiren nemesinden gelip çykýar da miwolap bilen aýtjak. Birinci şu diktatura sistemasını kuranlar günahkar. Sonra o diktatura sistemasına uyup adamları zor güne düşürenler günahkar. Başta şu sistemanı kurdular. Şu halk bilmeyen, halk hiç saat bilmeyen, ay uruş olmasa boldu. Armiyada bizim öz çağalarımız var. Şu uruş olmasın, sağman şolar bir kutarıp gelsin. Çağalarım ona katışman, çağalarım ona katışman deyip diktaturanın nämeden hep şu halkın öz nämesi de. Kömeğiyle diktatura sistemanı bir kurdular. Sonra şu diktatura sistema hiç zorluk görkezmen, şolar näme dise şoňa başını egip ine şu güne düştük da biz. Hemen bu hemen mara meýwelin bağışlarsyň sizin sözüňi hemen bu zatlaryň bizim gelecekki nesilimize täsir etjeginem pikir etmändirler. Doğru demesem. Biz näme üçin birazajyk ütkeşik pikir edýäs. Men 14 ýaşymda çykan bolsam watandan maňa birazajyk ütkeşik terbiýe berildi. Hemem Sowet Soýuzynda öňe ösen çağa bolamsaň, hemem Allaha şükür wagtynda çykdyk-da. Ýöne elbetde gowy sebäpli çykmadyk ýöne. Onu da wagtynda çykdyk. Şoň üçin men başgaça ýöne täsirini hiç pikir eden oklar, her bir edýän hereketlerini, bu zatlary goldan molýalar, ay maňa degen oklar, значит hemme zat gowudyr.
on ayalı ayrıldı, öldü, astı, özünü nemetti. O zatları pikir eden oklar. Bu hemme zat bizim biz pikir biz egoist olmalı değil de biz her bir adam marada pikir etmeli. Şonu eden oklar. Maňa deg mesela men maşgalam gowy ýaşaýa, значит hemme zat gowy. O zatları biz etmeli değil vapşeta. Biz hemme adamlar barada pikir etmeli. Goňşym, bilemo garyndaşym, dostum, iş yoldaşım, her bir adam barada. Köçede barýan alkaş bolsun, narkoman bolsun. Şoňa eger kömek gerek bolsa, hökmen kömek etmeli. Ölüp barýan bolsa kömek etmeli. Skora pomoş çağırmaly. Şo zatlar barada hiç pikir etmeli. Ölüp ýatsyn, içsin, bir zorlasın, öldürsün. Şo zatlar hiç pikir eden oklar. O da erwet neme nehildiğin воспитание, не знаю, характер. Nehil öyle Türkmençe başlarsın. Terbiye. Şu sözüňe adaçyk goşaýyn, şu sen geljek neslin psihikasyny, olaryň nemesini oýlanok diýende hiç adam aslında adam gerek değil bu diktatura. Cemiyet gerek değil oňa näme diýsen, şumat türmelere sokup öldürýär, olaryň spisagam ýok, ady solu ýok bolup ýitip gitýärler adamlar, bilýärmi? Şu adamlary öldürüp ýok etmek. Menem şoňa biraz ajyk goşaýyn. O men öz tecrübemde gören zatlarymı aýtjak bolýan-da, şu misal üçin şu noýabr meselesi var. Adamların gözünü korkuzup bir sahna kuruldu. Hemen habari var ondan. 25 noýabr nämesi. Şonda Migilji başlan sözüňiz bölýän, biz häzir bizim wagtymyz azalyp başlaýar. Jemläýdiň sözüňiz bormy? Kyn görme. Bolya. Ýene giňişlerin gurrun ederdi o temadan ente gatken problema diýsen gatken. Näme? Siz pikiriňizi aýdyň soňam jemläýdiň. Onu ýene de dowam edip biler soňra ýene bir gün. Men pikirimçe täze Türkmenistan bolan wagtynda birinji oçert enelerin bahtly bolmalysyn, sağlıklı olmalysyny şonu göz öňüne tutmaly. Soňam çağalarymyzyň geljekde bahtly, sağlıklı nämesi üçin onam giňişleýini häli bir daklak edip misal üçin näme deriz? Biz şu çağalarımızı ayamalı bundan soň. O sebep çağalarımız sağlıklı bolan wagtynda, bahtly olan wagtynda bizim döwletimiz gün-günden gürler. Enelerimiz bahtly olan wagtynda misal üçin çağalar köp häzir kim çağa doýar? Bir san, iki san çağası ya bar ya yok. Ondan başka çağa doğan bizim döwrümizde 9-10 çağa, 12 çağa çeli, 16 çağa doğandan bilýän goňşymyz. Bir eneden bir atadan häzir oň ýaly zatlar ýok. Şolary düşünmeli, şolary göz öňünde tutmaly. Täze Türkmenistan bolan wagtynda birinji oçert şu konstitusiýany, şu deputatlar şolaryň hemmesini eger gerek bolsa bize daşary ýurtdan almaly bolsam, şolaryň wagtly bolmagy üçin näme edenimizde oňa tolar hasaplap hemme zady şular näçe bir semya, näçe pul bolan wagtynda şolar hiç sada muhtaç bolmaýar. Sebep bizim döwletimiz baý döwlet, 4-nji ýerde durus. Bizi çalıştırman, öýde oturdayan ýagdaýda şu her semya beriljek pul yetip dur, oğurlamasalar. Şu bizim tebii baýlyklarymız bize yetip artýar. Ine şonu diýjek boldum da zamanymız az bolan üçin jemleýeli. Sağ bolun meýweli gelneje pikiriňiz üçin. Onu watandaşlar sağ bolun bizi dinleýän üçin. Bu temalar barada köp zatlar aýdyp bolýar. Janyňa sağ bolsun, goşulşanlara da sağ bolsun aýdýan öz pikiriňiz üçin. Hoşçakalın. Sağ olun. Görüşmek üzere.